Salam. Meni kiçiligimden ejem gatyp berk saklaýady. Hiç çerik çıkarmady. Diňe okuw edip gelýärdim. Oňa da gal diýende galmasam urýady. Şeýdip okuw gutardym. Okuw gutarymda gaty gynandym. Inne öýden çykmajagyma gözüm ýetýärdi. Badara gidenne de arasyna bilek diýärdi. Bile giderdik. Ýeke hiç ýana gitmellälim. Bir gün damaşny telefonu jaň geldi. Alsam bir oglan menem ýaş gyz görleşipdir. Ejem bilip şeýle bir erbet urdu meni. Meni ejemin gözünü erbet gyzlar ýaly boldum. Gaty erbet zatlar diýdi, maňa gaty azar berdi. Ýöne kakymar kamally. Ejem hem özü urýady, hem de onma gep berip urdurýady. Bir gün ejem maňa biriniň buda gelýändigini aýtdy. Menem göwnäm ok diýsem, sen göwnär, göwnümiň görme, git diýdi. Ýöne oň bilen gurlaşan ok diýdi. Menem tek ýaş, durmuşa çykasym gelen ok, okasym gelýändigini aýtdym. Ejeme, sen okasaň biziň abraýymyz dökersiň diýdi. Men gaty okasym gelýärdi. Öýümüz maňa dynnan ýaly, günne ýatanda ağlap daňatmasyn diýip ýatýardym. Ahir maňa guda boldular. Ahir berdi ejem meni. Gudalar jaň edip azar berip başladylar. Öýe goş getir, açyk zat almasyn diýip günne ejeme jaň edýärler. Menem ağlap bir gün janyma kassetjek boldum. Soňam Allah jan geçginäme diýip elimdäkini goýdum. Toý ýetdi. Hiç hili höwesim ýok. Diňe ağlaýardym. Şeýdip toyum molly. Ejemin gow diýip beren adamlary baran günümden başlap azar berip başladylar. Gaýnym menden ogluny garbanýady. Ýene öňkü günüm dowam etdi. Ýollaşym başda goýaly, soňra mütkedi. Maňa hiç seretmän başlady. Diňe azar berdiler. Menem ejeme ağlap, sen etdiň, men bagtymy ýatyrdyň diýdim. Soň men durmuş bilen görüşip başladym. Indi men ýeke dälim. Bir gyjagadym boldy. Soň ejem ýanymda durdy. Men gowtun etjek boldum diýdi. Başla diýdi. Şeýdip gara öýle boldum. Soňum çagalym boldy. Ýöne ýollaşym maňa fermeýärdi. Şeýdip közenip ýaşadym. Taşındanım yollaşımın başka habarlaşan gyzlar jaň edip maňa azar berýärdiler. Bir gün ýaraman hastahana gittim. Men ketelimiň gowy däldigini aýtdylar. Şeýdip ahir çöktüm. Ýöne Allah jana şükürler bolsun alyp çykdym. Allah janyň ýardam bilen çağlymyň arasyny ýaşap ýördüm. Yollaşymym Hudaýa şükür bolany. Ejem indi meni okutmadygyny ökünýär. Şo günler ýerine dolap bolsady, sen okudurdym diýär. Gursagymda galy okuly bolmak, okumak. Allah jan çağajyklama nesip etsin okuly işli bolmak. Şu taýdan ähli ejelere seslenýän. Gyz çağalaryňyzyň arkasynda duruň. Gyzyňyz bilen jora boluň. Gyzyňyz gorkulmaň. Olar eje, söýüň, syýlaň, mehr berin, gyz çaga mehrim etjek. Beren oğlunuňyz söýjekmi, nähil saklajak, o da belli däl. Ol eliňizde adam däl. Şoň üçin hem gyzyňyz söýüň. Oğlun doganlaryny da atlaryny tutturmaň. Sizden haýyş edýän. Men ýeňip geçdim. Menem oturup hayran galýan, nädip çydapdyryn şu durmuşa diýip. Gyz çagandyňa söýmeli. Gyz çaga söýgämätjek. Oğlanlar, sizem ejem kakam alyp berdi diýip söýmeýän gyzyňyz alma, beýdip kösemäň gyzlary. Beýdip kösemäň gyzlary. Sen söýmeseň, onam söýýän bardyr. Ýene bir zat. Maşgaladaky oglan doganlar soň gyz çağalyň durmuşyna kämir kömek edip bilen oklar. Barbyr öz arsyklaryny öldür kazanmaly bolýarlar. Şoň üçin hem okujak diýen gyzlary okusaňyz gowy bolar.
Gülälik dogan şunu adamlara getirip berin. Ähli ejeler dinlesin. Sağ olun. Sağ olun.